Ahri işledi. Yok. Yok. Men size ananma. Dostuyup edýäňiz näme? Gaýgysy. Şu mendi. Dosty gurpanım. Boşun nähili gaýgysy. Sizi var. Näme bolýar bu ýerde? Siz Boşuňyz nähili oglanlar utanyňyz okmy gaýgysy? Hançynyň ynsabyňyz. Dosty wapa bermedik. Suýwady wapa berler. O näme sevgisi düşünmedim. Aýyl, men sana barra düşündirýin. Sen maňa işsa düşündirme. Namart diýsäň düşünme. Fahiş edýän hany aýdaýynda näme? Düşünme diýär. Baraja bolýar. Birem yetişbilligimizden barar soglum. Wah, gelseňiz gowulardy. Kakaňa erti erden ýöräýmesek diýdi. Ha, şeýlemi? Wagt toýçylyk ara düşäýdi de. May jim, holan araklarynam gözle. Owo, belki şo ýerdedir. Ay beýdi büsümi oklamasana humay. Gaýgysy, akşam işden ýerrek gelersiň de, seň doglangyňa bir täzeligim bar. Şeýlemi? Hawa. Menem düşürde berden. Bor häzir jim. Hökman bir zadyny galdyrmalla. Men olmadyk bolsam sen näme işlerdin? Dogry aýdýan. Men sensiz näme işlerdim? Gül ömrüň täze bir güni. Ýene ýola alyp çykar aydymlar. Assalamu alaykum ertirler haýyr. Ey näme tanyş ýüzler, tanyş adamlar.
Tämiz sähir. Herkes rowan bolanlar. Okulu okuwuny, işli işine. Gojalaryň bir park oturup bilmez, sinlar bu pursaty çykyp işige. Ak sähir, ak şäher, üncü ýok sähel. Hey bir zatlar goşar aýrar ýalymy? Duýarsyň sen bu ümmülmez dünýäniň häzir sen taşyndan aýrylýanyny. Adamlaryň gurrunlary ýürekde. Täze jaý edinen goňşular hakda. Gazetde çap bolan goşgular hakda. Öten akşam göwünleri götüren watanyny eşdilen hoş habar hakda. Salamu aleykum gaýasy. Wa aleykum O assalam. meýakyny. Ýaxşy. Ýaşyň owalaydy. Näme gyssaly mesele çykdymy? Ýok la gaýasy. Ol deme. Sen kitabyň kompýuter görmüş taýar bol. Şoňa bir göz geldirsen gowy bolja. After hukmy. Muň ýaly gowy habaryň bar bolsa öňden aýtmala. Wa şuň taýyn bol. İlkinji kitabymy göresim ägeli. Sen gyssanma, çapdan çykdynla. Şu wasagat näçeke? Olmuyor. Ha näme ol? Bu töwerekde adam bara ýoklu. Bu mokluk. Bugün din şunamäde adamlar nire gurumjurmaly? Bilýän aydymlar kelinge. Men bilmesin de. Dogry garaşmandym. Köp sag bolun hemmäne. Salam ýelnije. Gowum ýagdaýlaryňa. Uy, Mahymjan, gel geç. Ejemler kakam gelip bilmediler bolin. Men gelaýdym kömekleşmäne. Oňaraýpsyň Mahymjan. Akşam düşer. Ine de öy ojagy. Saçagyň başynda jemdir maşgala. Geldiňmi sagaman Hudaýa şükür. Bagt dilini däldir şundan başga. Bäwul men öýde. Men saňa aýtjak diýen täzeligim bara. Hawa, Şo geldi. düşünmedim. Alo, Salam gelece, gowum ýagdaýlaryňa. gowy. Neme gelece? Men gaýgysyň gullukdaşy. Azat. Aýdy berim dinleýän. Maraleyem men sayladım.
Men size inandyma. Şu minni dosty urpanyz. Şoň üçinem bundan beýlek bizi hiç zat baglaşdyran. Han sizin insabyňyz. Dosty urpa bermedik. Süýwäde urpa bermez. Kaka. Ilki oglum bolaýsy. Adyna Kerim dakçy. Sen oğlan boljagyň näme? Belki gyýjagaz bolar. Ine men ilkinjim gyýjagaz bolsa. Adyna Mehriban dakçy. Mehriban oğdana. Oy mehirli bolsun. Turkmen zenarlaryna mehirli bolmak maksat. Bolsa diýlen bir ekdiräýsin. Bir ýam öýlenip öýli işgiri çağal şu bolup barýasyn dost. Görnäçe ýatdan çykmajak pursatlary duýman, görmän ýanyndan geçirýän ekeni. Dogry. Bilmän 2 sagat soň näme boljagyny. Ýyllar soňrasynyň hyýalyny gurýas. Bilýän ýokdur ertir başa geljegin. Ýöne her sagadym ömürden berýäs. Gurbanazar Halypa bu pursatlaryň gadyryny almada deňeýär. Görýän bolyn. Gurbanazar edýsi ýanyňdan aýran ogo. Elbetde. O meň durmuş ýolumy ýagtylandyrýan şöhle ýal bir güç. Oduň başynda durjak bolsaň eşiň bir çalşaýmala keningde ho. Näber mihman adam. Ay ýetişmeni edip gystan aýdymda. Bolşýam ödi? Bolşýa. Ýene biraz dursun hani. Oňa çen ýagşýagmasa di. Nesip bolsa ýetişer. Sağ ol Jim. Al onu bir kere çay içeli. Kaka, Oğlum. sen küçücükken has karaca kenin. Aha. Sen onu nereden bilýän oğlum? Ine men onu nereden bilýän? Hani geç hani? Siz bunu nereden tapdınız? Kaka, Men bunu o gözlemek neme? fikrim almadı. Kaka, Humay ikimiz sen doğulan gününe qow sowga dedi aýellikde. Ha. Gör onu. Siz hem onu oraydınız. Doğrudan bu men üçin üýtgeşik sowgat. Han aç, göreli da. Gelin uyuşup görelim. Han getir çay goýoýun. Beýdim jan. Süýjüran käsäni. Hani görelim bular kimler? Ana kakım, ejem, sizin hem eniniz, ataňyz. Hani bärrak füşürip bolmaýarmy? Bizem Hawa göräýin. bidem göräýin. Aha. Bu bolsa maralejim. İçekmi? A bu kim? Bu men. Men damokmy gyýdym? Yok. Men şol. Enebi atam, ýanakym men. Han şunu ýene birazjyk şey edip füşürsem garşy bolmarsyň da. Yok, süýşüra. Onda bolýar. Gel gyýdym many. Bar gyýdym kakaň uçagyna. Hani hoppa, nörnäme? Hawa. Seret, kimşi? Bu mahym gyýdym. Bu näme çynaglaýa? Surata düşesi gelen noktada. Ana.
Yadyna düşdi. Çağan suratyny diňe aglap duran wagtlar aýtdyň diýden. Awa. Bar suratyny aglap otyr. Ine berdi 3. Görnýärmi gyzym? Ýöne o wagt maralajyň ýokdy. Onda bir Çay gyzym. Ay bolýa. Ana gyzym. Kaka, azatdaýyna tanadym, ýanyndakyny tanamadym da. Kim ol? Bizi topalga saylanyna ökünürler. Oğlanlar menzden ananın bolandygyny saýlady. Bizemen anam, bizemen. Yakub, Kulif. Hani geçin bir yeňiziler ýadygary kugatyn süreýin. Hani Aliýana oğlanlar ýylgyryň. Bu oğlum. Men Batır. Men durmuşda sagdynlamy ýoluny saýlagan. Sport. Sport diýmek ol ilki bilen saglyk. Käbir adamlar üçin sport gözellik, şähwetçilik. A men üçin bolsa sport. Bu ykbal. Has taky urum bersem, bu men. Abu bolsa kakam. Teresene. Bu rol men üçin nähil jan koýarlyk edi. Maňa bu oýna. Ana media. Biz ýarşy akşam taýinlik guruk. Biz hökman ýeňer sebäp özümizden anladyk. Emma welin. Şol gün. Men üçin şowsuz gün boldy. Kakamın gözlerine kamyňla uğramdy. Men özümi şowsuz saýdym. Bu ýagdaý meni lap geçetdi. Ine şopurtadan hiç kaçan kakamın gidin yere salmarın deyip kasam ettim. Spor, min ruhu dünyam. Sagdyn beden, sagdyn ruh diýilşi ýaly. Sport bilen meşgulanýan adam hem owadyn, hem sagdyn, hem bagtly bolar. Ýaşaýyş bu hereket. Hereket bolsa sport. Hany çağılar? Şu misalyň dogry jogabyny kim aýdyp berjek? Hany bir adajyk garaşyň çağılar? Siziň araňyzda misalyň dogry jogabyny berip biljeňiz bar ýalylar. Gelin inni çağılar.
Mysalyň dogry jogabyny eşdeliň. Men Azat. Özüme matematikany şeýle gowy berýän. O men gözüm dönem görüp durandyr. Howa da. Seni dinleýär. Sen nem üçin sınıfdaşlaryň ýaly boly bilen ok Azat? Ne görýärmi? Mollum maňa düşünen okda. Hany maňa seri? Otur ýerinde. Özüňem ünsüje bol. Han çağılar, haýsyňyz şu mysalyň dogry jogabyny aýdy biljek. Azat, sen jogaplaryny dogry ýazypsyň-a? Näçe molum soranyny aýtmadyň? Menne täsin bir ýagdaýlar bolup geçýär. Men kelländäki pikiri dille düşünüp bilemem. Ýöne ähli pikirlerimi kağıda geçirip bilýän. Men özüm aslynda hyýal ben bilesi geljegim. Men ilmi öwrenip kosmos giňişine çenli ýetesim gelýär. Ine men şeýle arzu hyýallar bilen ýaşaýan.